meň ilkinji iş günüm. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Size kim gerekti? Maňa şu teatryň baş ýolbaşçy gerekdi. Baş ýolbaşçy. Näme işlen elini? Neme, men şu teatra işe ýollandym. Tuğlemy? Aktörmü, rejissörmü? Rejissör. Rejissörmü? Sereden şundan gönü geçip sagaýlan, ikinji gata galyp teatroň içine geçip ňalýan 4-nji gapydyr. Ýolbaşçyň oturýan otagy. 4-nji gapy. 4-nji gapy. Bolýar. Gelin dostlar. Hayvancıkları hemmeğin üyüşýärler. Wolfa, şadiyanlar. Çakalan. Mehriban artistler, ertirki maçla başlaýar. Hemmeň görelme şat. Taýin bolup. Elimizi beýlimizde goýýar. Kellemiz şepe, faga. Şepe, faga. Şepe, faga. Şepe, faga. Şepe, öňe. Eýde, öňe. Oho! Ertiňiz haýyrly bolsun. Salamu aleykum. Bagşlaň birer giýjek alym, goşulsam bolýarmy? Ziýany ýok halipa geçeň. Tawol, tawol. Dowam edýär. Şepe, faga. Şepe, indi elimizde moşýar. Faga. Şepe, faga. Şepe, faga. Eller ýokara. Tirdeklerimizi yukarı kaldırdık. Ellerimizi içine, ellerimizi taşına, ellerimizi içine, ellerimizi taşına, ellerimizi içine. Şadiyanlar, çeyrek, yiğitler, çeyrek, berekella. Häzir burada eşiklerin saçýagynda Hindis spektaklyna geçip. Bara. Olya. Ewudaga han gelberik. Jema, polis taklary da aýda bor. Ewudaga, şutaýdan gülleri şurdak näme bolýan ha? Ýokurdan gelýänler. Güller aşagyň baky bandyrly, owdan ýalykly, ha? Bu etegim gyzyl, mämiş renkde bolsa. Bu taýda öý, aňardan ýanky ýalyklar, gyzyl hindi durmuşyny ýapdylar ýa ýanky gelip mathalar boldy. Näme bolýan orada? Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Salam. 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 Salam, salam. Salamu aleykum halipa. Wa aleykümselam. Men gördüm Salam. seni. Terefap bol. Halal götürelim. Başla. Aşak kaklar, herehap bulun. Düşürüverin mi? Salamu aleykum. Aleykümselam. Var. Salam. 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 Yerim çarşıya, yuvaşlık bilen boya serediye. Bu yerde şöyle qaytalar. Emni, Yiğitler. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tədədin, 1, 2, 3, 4, 1. Salam. Salamu aleykum abi. Attığına çanım ho. Aslında sen çıkmalı yerin şu yerde mi? Ovo, şotaydan gelen sizi kingden möngden kaçacağın. Ona benim giyip tüydü öptüde tarıp çalıp başlayan.
Aynan köprek guýaýmalla. Näme soňuňyz gysgan ýaňyzmy? Keýgim, siz koşyçyağız bir ýa-da çorba. Dur. Guý diýilse de edilbeý dämelim däle. Pür dolurdyň ha ne? Häzir ýarsyn başga gaba goýun. Borla azar edinmeň. Eki derin şudur şuňda. Başga näme gerek? Hana, ol kököjükden, ol süýjidenen beräň. Eliňizden gaçyrmarsyňyz. Ýokla, öňüm şeýdi wäki diýädimi? Bah. Salamu aleyküm gençler. Salam. Bağışlan. Ağam. Ho. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Men bir baş yollaşyňa tonuňyz diýen bolyn näet bar borka. Başyň ýanyna. Göýnügi dersin. Göýnügi? Sağa ona baskan Sağa? sakdan ýokary galarsın. Ýokary? Onu çepe aşağı Çepe? yerden taparsın. Köp sag bola. Ya sağ ol. Bäh. Armağda gençler. Bar bol. Başsan. Näme Başla. gözüň ýokmy? Ýoluňa seredip ýörerler-de. Intigim üstüme dökülmedi bolsa-da. Ne hil adam sen? Başlan diýdimi? Ötünç soradymy? Diýeň de näme? Seretnätdiň muny? Anqaw. Dymyk bolsa gapyny açaýaryn Halipa. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Anqaw diýse, Näme boldy? ýaňy teatrymyzda tejribe geçip ýören taliplan verimi näme? Ankarlyp tas elimdäki kofyamy ýere gaçyrdyp döwýädi. Giň bolsa nagy? Gel kököjü giýseňiz. İyi ben tawo. Onno kofi içeň? Yok sağ ol. Muňa terede ağacan kayda bararse. Turayda halbiki. Tere tuştayda azrak teýäň näýmelle, maňa da kyn bolýar halbiki. Bolýada. Uy, howa da. Men günäkar. Ýene de men günäkar. Aýgul. Howl şirin. Näme boldy? Düşünýsdiňizmi? Teýinmeli ýerine teýinmän ýene men günäkar etýär. Ay halbiki dirde. Bolýa. Düşünşen bolsaňyz bolýa.
Oy. Geyim o. Salamu aleyküm. Salam. Salamu aleyküm. Bağışlan. Wa aleykümselam. Ayni. Han berk kerani? Yaňa bir kiyol eýlek geçdiň günü birini gözleýän ýa adaşdyňmy? Hova şey diýteňem bolýa. Maňa şu teatrın baş ýollaşdy gerekdi. Yaňy nowatçy salgan berdi bolyn ugrum ýitraýdym öýdýän. Ha. Ay bu teatra biletçiliň bolmasa, bir wada uğruňy ýitirip adaşy berýär. Teatra biletçiligim ýok adal. Men talip kam kän gelýärdim. Ýöne dogrusy sahna oýuny tomuş etmäge gelýärdim. Ha, şeýlemi? Mene aslında şu wagt Halipa bilen taýinlik görüp oturdum bolyn. Ýören men seni kabulxana urukduraýaryn. Gaýrat edin. Ýör. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam ýadil, gowmy? 10 ýyl. İşläp ýörenme 10 ýyl boldy. Azak däle. Yo, ýadil, düşünýän. Ýöne senen maňa dogry sunlar. Bilýän rejissýor dörejiligi adamdy. Onsoň her bir rejissýoryň öz goýýan spektaklyna gahrmany öz gözüne ýetirişçe taýlap etjek. Häzir men Merdanyň ýanyna bar. Saňa baş gahrmany kesip berdiýem. Spektaklym şol çykmada kim munakar? Düşünýän Sadaman Yeliviç. Merdan ustat rejissýor. Etjek goýjak işden bilýär. Ýöne, indi maňa da baş gahrmanyň kesipini oýnary wagt bollagry. Ýoksam 10 ýyl bäri şol 2-nji, 3-nji derejeli kesiplerinde çykyş etmiyor. Ya men şeýle kördegin artist mykam. Ay näet ýaňa ýadil. Häzir bir minut. Ha. Hawa Gulawzer, tanadım. Mirat teleýärimden dinleýän. अरे कुछ हो गया कोई न पहचाना अरे रे अरे बनता है तो बन जाए अफसाना Yiğitler. Çıkarak. Sapar. Çağır. Vay. Näme durdunuz? Ne ol? Näme? Sığır. Kim sığır? Ay, sığır. Sapar. Sapar. Hani sığır? Yollaşır istiyor. Sığırın kellesi yok. Sığırın kellesi kim? Yadgirli. Ne biçim diyeceksin hadi ya? Häzir. Huy. Yadgirliğini görmediniz mi? Ene.
Şundan öwürlen ýeriň kawulhanadyr. Köp sag bolun. Sag bol. Teatrın apy sizin üçin elmi dam açıktır. Arkayn gelin. Bolýa, artistler taýýarjak bolar. Näme de galypdy gaý? Men kördük hin artist. Yok da ýa-da. Sen zeki, nolan ahyň. Bolýa. Ne diýip bolsa, şu mewzunda teatrymyzda täze spektakl goýmagy meldestirýär. Şolaň birine sen gözüňe tut diýip haýyş ederin oňa. Bolýa, taňar ýalkyz. Sadaman Gelliewicz. Biziň şuurumyz merdanyň ýanyna bir tüýsürak bolmady ha? Ya, ona lat etme ýa-da. Özüm haýyş eder. Bolýa? Bolýa. Onu menem sahna var. Arkayn sahna var ber. Arkayn. Sağ olun. Taňar ýalkyz. Salam aleykum. Wa aleykumesselam. Salam aleykum. Wa aleykumesselam. Siz şu teatrın baş ýollaşdymy? Men şu teatrın sadyk guly. Hyzmatkary. Näme hyzmatynym? Onda şu teatrın baş ýollaşdy diýdik. Maňa şo gerekdi-de. Näme mesele bilen geldin? Men şu teatra işe ýollandym. Aktýörmü? Rejissor. Rejissor? Hawa? Rejissor. Häzir ýekejem. Lidar Kovut. Şeýlemi? Elbetde. Umuman sizin reaktoryňyzdan bize ýollanma geldi. Niye yitirm bolun? Gelim, şudaýdy ben. Sahnaňdaşy eken Merdan Muhammedoviç. Ine ol. Gelim Merdan Muhammedoviç. Başla. Näme giýjek alýan? Bar geçeriňe. Bäsmi? Gahyrlanma. Bol. Wek kulum iliştöýden. Ýigitler, an gelin hadi. Ýanky ýerinden alalyň. Döwran, an bärrak düş. Senin ödüň gowun ýetýän digide. Sen Baýju Babraň ogly ahyry. Taýyn bol bolýarmy? Ýagyr taýýar. Aşyk. Saz. Sagyryň geçen ýerinden. Başlaýat. Başladyk. Ana sagyr geçýär. Bu geçýär. Ol aňarda da gyýylar geçmer şola. Ýa bebi. Gyýylar oglanlar ay goý taýyn bardymlar. Bar. Gelirim. Gelirim diýen. Gelirim. Yıldırım diýär o. Gökümür dedi. Gökümür dedi diýen. Gökümür dedi diýe ho. Gökümür dedi. Gökümür dedi diýe ho. Yine de gökümür dedi. Gaýtala diýe. Berekella ýigitler, sizin ýigitler ýergide geçin. Gyýylar, inspirak bolun. Häzir saat ýanglanan. Döwran, oglanlar, ýaglanan. Inspirak bol. Ora otur den aşak. Ha, elim çeýip. Döwran, hem buýdum bol. Bölüm gaýşarlyk bol. Ata teler küş, beýlen bol. Aslında men sana düğün araştım. Bağışla orayın Şadaman Eliç. Men siz bir vada tanıman. Geç otur. Alo, keşte gel kisene. Institut tamamlarına 2 ýylyň uğrak wagt bolup durasyň. Hawa, 2 ýyl boldy. Institutu tamamlam soň watana önne gulluk borjy berine ýetirdim. Soňam ha size işe ýollandym. Mun şu wagtyň içinde institutda öwrenen zadyň undaýan edäsiň sen? Ýoklo. Harby gullukda kam serkerdeler öýüniň medeni döýüne öz ugrumdan garaz tejribe baryn topladym. Ha, tuweleme. Hem daýymlar aýtdym, hem taýmy başa uratdym diýsene. Ay, howa. Diýdar, men sana bir zat aýdaýyn. Ustad aktyor, ustad rejissor bolup biler. Ýöne ustad rejissor, ustad aktyor bolmanan biler. Men diýjek bolýan zadym netip bolsa öz sahnalaşdyrjak bolýan spektakllarda öz goýjak oýunlarda özüňem kesip öğretmeli bolsun. Hökman, netip bolsa. Mümkin başlyk. Gel keste gel. Teatrymyzyň işgärler bölümi. Keste, ine şu ýigit geljekde biziň teatrymyzyň rejissory bolmaly. Tuwelem. Hawa,
Sen mun resmi namalarını alla işe kabul etmek baradak buyruğu tayinli. Bolya yürüm. Yok durun tek. Şu aýtdyň resmi namalarını alay. Soň bu ýigidin özi ýanyňa barar. He, bolya başlyk. Agy peridi. Uy, howa. Oňardym. Howa. Hay bolya da. Narsan otursun mu gıy? Ha, diýindiňizmi? Howa narsan. Ha, bolay. Rejissor biziň sahnamyza tamamlady. Onna wara, o ýazga taýýarlyk görbereli. Miras teleýaýlymam ýetip gelýändir. Onna men taýinlik göröýün ne gowulan Şeýt bar onda. Gürrüňiň iň gyzykly ýerine çykyp gidiberdiňle, soňlam diňlejek bolmadyň. Başlyk çağırdy barmasaň bolmada Oğul Sultan. Teatrymyza täze rejissor geldi. Başlyk şonu iş almak hakyny buyruk taýinlamagy tapşyrdy. Haýsy teatrın rejissory gyýdol? Gurjak teatryndan aman ölme. Yok, gelin dinan maşgala del. Talipler teatryndan aman çüými? Yok, olam del. Oğul görün yüzümden. Dinleyen maşlyk. Hawa, bize saklanýar. Bolya aýgözelini urada ýerin. Aýgözel. Meşin başlyk eltik gaýsana, täze gelen rejissoryň iş otagynyň açary. Nime? Ýanky täze gelen rejissor diýäniňiz başlygyň ýanymy şu wagt? Hawa. Getirin onda men gowşuraýyn. Uymy? Umuman diýdar, biziň teatrymyzda rejissora gerek. Onu da ýaş neslin wekillerinden. Ödüň bilýän, döwür çalt dep bunu bilýär. Täze tehnologiýalar ýyl saýyn näl, pagat saýyn kämilleşýär. Ýaş nesile bolsa, täze döwrüň ruhundaky sahna eserler gerek. Teatr şol dep bilen ýa garsa bolmaýar. Döwrü bilen deň adam basmaly. Düşünýänsiň amaňa? Hawa düşünýän. Düşünýän bolsaň diýdar, sen onu häzir ertekden başla, jappaklardan. Soň bilen başarynyň öwre ulurak eserlerden berer saňa. Ýöne sen çaltyrak çağalar üçin täze spektakl bir ýetirip ber bize. Şadaman Iliç, maňa kim baka garama. Men hatda institutda ham Romeo Juliettany sahnalaşdyrdym. Romeo Juliettany? Tutuşluğuna-mı? Hawa? Ýek ödüňmi? Elbetde. Tuğulemy. Tutuş eseriň özümi? Neme, umuman eserden bir ölegi. Bu yer sana instituda eder. Bäri teatr. Sen sahnalaşdyrýan eserini halka hödürlemeli. Oyunu tomuş etmäge gelýänler arasynda dürül kärim wekiller bar. Daýganymma, işemma, talibimma, professorymma, hemmesiniň gowunyna turajak eser sahnada oýmak aňsada däller. Gel. Mümkin başlyk. Hawa Oğul Sultan, dinleýän seni? He, şu açary keşdegene jiberdi, size gowşurmalydy. Yok, bul açar maňa berip oturma. Sen ol açaramalla beýigdi öňki rejissoryň iş otagyny ert. Teatrymyzyň täze rejissor be. Sen eminim şu ýylyň ýylyna üçde iş otagyna bar ber. Häzir ýanyňa ýaz biwine muradorn, rejissoryň kömekçisi. Teatr bile girişmäge urukdurar seni. Sağ olun. Bolya başlyk. Alo, kesle dinle. Hani ýazy evin tapyň dörröw. Täze rejissorymyzy iş urukdurar ýaly. Yo, men ýanyma gelip oturmasyn. Göni rejissoryň öňkü otagyna bar bersin. Yo, urutdum men şu wagt Oğul Sultan bile. Hawa. Bolya başlyk. Bolya. Oğlum bir gire işitdim de. Angaryk. Angaryk. Hayvatlarak. Urçak gel ol döwran. Oturacak ora. Sen korkkan şapır tot düşünýärmi? Ben döwranyň galır.
Ay güzel. Sahnada ýazy bolmaly. Şoňa aýtsana. Rejissorun iş otoguna gelsin. Täze gelen rejissori iş uruktursun niýe başlyk. Teatr bilen tanıştyrsyn niýe. Ýazyň eline jaňa diýenem bolyn, elini alan ok. Uf. Batır. Un bedenik gelsin olun. Hayır bola. Hayırdır, gowlugy. Öwed ağa. Teatrymyza miras seleýe ýylmy halkyň arkadagly zamanaty ýyly münasibetli. Teatrymyzyň artistleriniň, aýdymçylarynyň ýazgysy etmäge gelipdirler. Tuğulem oğun olsun. Menem şu ýazgyda özüm bir täze aýdym getirdim. Halkyň arkadagly zamanaty ady bilen. Şunum nesip bolsa uly höwes bilen ýazgy etjek. Ine şol şunu bedenip geldim öwed ağa. Halifalar, hay tuğuleme. Oturdunuz mu? Tuğuleme anımrat geldin mi? Ay berekella. Menem şiyaşlar bilen masket geldim aşağıda. Häzir suwa girip çıkayım gelecek. Yaşarın kim kalmağını? Kim kalsam olmalı halifa. Be. Mung tagamlydygyny. Ogo çayım elindäki gawun kakam gogudur. Şakala dörtüklü gawun kak ekene. Dogry. Şä gawun kaky, daşam şokolat. Bilişiň ýaly mehriban arkadagymyz telekeşiler üçin uly ýol açyp berdi. Gawun diňe bir tagamny imiş bolman. Ol ensemekelerlere garşy emdir. Ýylyň ysy gullerini ol adyma güç kuwat berýändir. Öňler diňe gawun kakynyň özüni ýerdik-de. Indi bolsa daşy şokolat dörtükli gawun kakyny ýer. Aslyny bir önüm Türkmenistanyň öňde barjyk kompýuter tehnologlarynyň öz oluşly taýýarlanyş usulyna görä işlenip telekeşerimiz arkaly halka hödürlenýär. Inemene sahnada işlemäge taýýarjak bolup durandyn. Ölüme berekella. Oh, hataryň süýjüsmi? Birden toy gidip durup burada şeýle orada ne ederdiňiz gyýdylar? Hayran galýar, hemmemiz. जादू गाली सोनी सोनी अखियों वाली दिल दे जा रे हमको Uf, daşna tüyürgüle şäýeli. Hiç हम आशिक Üýnän şerial lelegi. Hawa. Ha, geçti jaň edipdir. Hawa, bize täze rejissor geldi. Sen şonu iş urukturmaly. Öňkü rejissoryň iş otogunda häzir ol. Hawa şadaman iliç aýdypdy. Adna da ma bir zat diýdi. Didar mı, Ha, hawa näme? didar. Bolýanda görüşürdi. Tuğuleme juda tiýdir ýa-ni ekeniňiz. Zordan iziňize ýeraýdym. Ine, şu sen otogyň. Bir verin. Salam. Salam. Siz didarmy? Owo.
Men Yaz Bibi, rejissörün kömekçisi. Nitip bolsa, siz bilen hem işleşer. Ören gowy. Yürüň men sizi teatr bilen tanıştırayım. Yürüň.